Täze tarihi eýýamyň möhüm wakatyny öwrülen halkara maslahatynyň we onuň çäklerini gurulan çärelerin guramaçylykly geçirilmegi medeni çykyşlara tomoşa edýänlerde ýatdan çykmazak täsirleri galyrdy. Munyň özi halkara çäreleriniň medeni maksatnamatynyň häzirki zaman talaplaryna we milli mehmantöwerlik täplerine laýyk derejede gurulanyny görkezdi. Dawara gatnaşyjylar bu ýerde gurulan fergi bilen tanışdylar. Onu milli amaly hasam sungatyna degişli işleriň, halylyň we halkymyzyň ruhy we maddi medeniýetine degişli gymmatlyklaryň görkezilmegi çäräniň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirdi. Munyň özi gahrman arka dagymyzyň başyny başlan giňmeşörli özgörtmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýany urildi. Tarihiň dowamyna sungatyň we medeniýetiň halklaryň arasyndaky gatnaşyklary işeňleşdirmekde möhüm orun eýelýändigini köp ýyllaryň tejribesi subut etdi. Şoň bilen baglykda amaly hasam sungatynyň eserlerini halklaryň tarihynyň, gazanan şöhratynyň we häzirki ýeten derejesiniň öz beýany tapýanlygyny bellemeli. Munyň özi türkmen halkynyň halyçylyk we keşdeçilik sungatyny öz beýany tapýar. Ferga gatnaşyjylaryň belleşleri ýaly türkmen halky özüniň çeper sungaty bilen umumy dünýä medeniýetiniň ötüşine ägirt uly goşunt goşdy. Türkmen halkynyň döreden we dünýä nusgalyk milli gymmatlyklarynyň bir näçetiniň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny orun almagy munyň nowatdaky subutnamasydyr. Şeýle-de sergide dürli görnüşli gök we bakça önümlerini görkezilmegi, olaryň ekologiýa taýdan aratdalygy we ýokumlylyk derejesi sahawatly türkmen topragynyň bereketinden habar berýär. Munyň özi ýurdumyzda azyk bolçylygyny üpçün etmek bilen baglanşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň netijesidir. Aýdymsazdan hoş owadynyň belentden ýanglanmagy bu ýerde gurulan çäreleriň utgoşukly dowam edendiginiň nowatdaky beýany urildi. Soňra serga gatnaşyjylara degişli diplomlar we güýnamalar gowşuruldy. Munyň özi ugurdaş çäreleriň ähmiýetini hasam artdyrdy. Awazanyň gözel künjeginde ýerleşýän medeniýet meýdançasyna gurulan saknada türkmen özbek dost soňlyk gatnaşyklarynyň ähli uğurlary boýunça ösürilýändigini görkezdi. Edebi sazlyk kompozisiýalar, bagstadanylaryň we estradaçylaryň joşgunly çykyşlaryna berkarar döwletiň bagtyar durmuşy wasp edildi. Belent ruha beslenin aýdymsazlar joşgunly tanslar bilen utgaşyp bu ýerde gurulýan dostluk konsertiniň dawarasyny belinde göterdi. Iki doganlyk ýurdun medeniýet we sunugat saatlarynyň çykyşlary konsert maksatnamasynyň esasy bezegine urildi. Belenilşi ýaly medeni insanperwer ulgamda ýola goýulýan gatnaşyklar halkara hyzmatdaşlygynyň esasy uğurlary hökmünde kesgitlenendir. Şundan uğur alyp ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň hormatyna dost doganlyk konsertiniň gurulmagy asylly däbe urildi. Özbek artistleriniň çykyşlaryna özlerini bildirilen hormatyň artistleri täze üstünliklere ruhlandyrýanlygy beýan edildi. Şeýle-de olar ähli meýilleşdirilen çäreleriň guramaçylykly geçirilmegi we dost doganlyk konsertiniň belent dawaralary beslenmegi ugruna ähli zerur şertleriň döredilenligi üçin hormatly prezidentimize we gahrman arka dagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Şanly wakalary beslenen dostluk konserti dowam edýär.